Türkmen prezidenti Rus resmiýetleri bilen duşuşdy. TDH dikeldilen Rus-Türkmen gaz sewdasyny agzamaýar. 7-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatda Russiýanyň premier ministriniň orunmasary we Rus hökümetiniň diwanynyň başlygy Konstantin Çuýçenko hemde Rus daşary işler ministriniň orunmasary Grigoriy Karasin bilen duşuşdy. TDH-nyň maglumatlaryna görä duşuşykda Türkmen prezidenti syýasy, sewda, ykdysady, medeni, ynsanperwer ugurlarda Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň oňuň depgünne saklanýanyny aýdypdyr. Şeýle-de ol döwletara gatnaşyklaryň strategik häsiýetlidigini gaýtalapdyr. Döwlet medeniýeti duşuşygyň barşyny beýleki ugurlar bilen bir hatarda ýanygyç energetika pudogyny hyzmatdaşlygy üns berilendigini habar berýär. Ýöne Türkmen döwlet habarlary gullugy Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna 15 aprelde täzeden ýoly goýulan gaz sewdasy barada dymyşlygy saklamaga dowam edýär. Soňky duşuşykda da bu meseleniň agzalyp agzalmanlygy nämelimliginde galýar. Ýa-da Russiýanyň döwlet tegeçiligindäki Gazprom kompaniýasy 30-njy iýuny çenli Türkmenistanyň 1 milliard 155 million kub metr gaz satyn aljakdygyny ma'lum edipdi. Soňky gaz alaşygynyň detallary eýsem ol wagtlymy, gysga möhletlimi? Iýuldan soň Russiýa Türkmen gazyny satyn almaga dowam edermi? Onun görümi artdyrlarmy diýen ýaly soraklaryň jogaby häzirlikçe ma'lum näl. Radio Free Asia neşriniň soňky Türkmen-Rus gaz alaşygy barada 6-njy maýda çap eden makalasyny alaşygyň Gazprom Export kompaniýasynyň düýbi Şweýçariýanyň Zürich şäherine ýerleşýän Gazprom Schweiz şahamçaty bilen Türkmen tarapynyň arasyna gol çekilenligi ma'lum edilýär. Gazpromyň Şweýçar şahamçatynyň alaşygy dahyllygynyň sebäpleri aýdylmaýar. Bloomberg onu Merkezi Aziýanyň tebii gazyny Ýewropaly müşterilere satýan hususy kompaniýa hökmüni tanışdyrýar diýip Radio Free Asia neşriniň makalasyny aýdylýar. Sewdanyň gaza bolan talabyň pes mewsümini, ýagny bahar we tomuz aýlaryna ýola goýulmagy sonra gastyna alınýar. Türkmenistanyň döwlet habar gullugy bu ulalaşyk barada dil ýarmaýar. Ýokary derejeli Rus resmiýetleri bilen Aşgabatda geçiren soňky duşuşygyny prezident Berdimuhammedow Türkmenistany Rus diline aýratyn ähmiýet berilýändigini hem aýtdy. Döwlet medeniýeti prezidentiň sözlerine salgylanyp iki ýurduň arasyna ynsanperwer gatnaşyklary, ýokary bilim ugru boýunça ýola goýulan gatnaşyklary mysal getirýär. Türkmenistanyň prezidentiniň mart aýyna daşary ýurt bilim edaralarynyň diplomlarynyň Türkmenistana tasdiklanylmagy barada çykaran kararynyň esasyna görnüşinden mundan beýlek Russiýanyň diňe dünýäde ilkinji müňlüge girýän awraýly ýokary okuw jaýlarynyň diplomlary Türkmenistana kabul ediler. Beýleki tarapdan 7-nji maýda Türkmenistan gaziýeti Türkmenistanyň Milli Bilim Institutundan we beýleki käbir guramalaryň işgärlerinden ibaret toparyň Russiýanyň ýokary bilim edaralaryna tanyşlyk saparyny amala aşyranlygyny habar berdi. Fevral aýynda Türkmenistana eden saparyna Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Russiýanyň ýokary okuw jaýlaryna 30 000 gowrak Türkmen studentiniň bilim alýandygyny ma'lum edipdi. 7-nji maýda prezident Berdimuhammedow bilen duşuşan Rus premier ministriniň orunmasary Konstantin Çuýçenkoň ýol başlygyndaky Rus wekiliýeti Türkmenistanyň daşary işler ministrligine ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Rus toparynyň mejlisine de gatnaşdy. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň maglumatlaryna görä duşuşykda bir näçe resmi namalara gol çekildi. Telekeçilik boýunça Türkmen Astrahan geňeşini döretmek, radio we telewiziýa önümçiligine hyzmatdaşlyk etmek hemde saglyk pudogyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça resmi namalara gol çekildi.